Sehra dizilen ruhunu Türkmenistan yurdunu Yanan aşkın o vadi Giyeceğine ay nurunu Sehra dizilen ruhunu Türkmenistan yurdunu Yanan aşkın o vadi Bak bakar yad yali Şirin şeker sad yali Zigu meherden doli Yanan aşkın o vadi Bak bakar yad yali Şirin şeker sad yali Zigu meherden doli Yanan aşkın o vadi Sayrak şirin dillerde Terasılan güllerde Yanan aşkın o vadi Saz yok öttü güllerde Sayrak şirin dillerde Terasılan güllerde Yanan aşkın o vadi Bak bakar yal yali Şirin şeker sal yali Zigu meherden doli Yanan aşkın o vadi Bak bakar yal yali Şirin şeker sal yali Zigu meherden doli Yanan aşkın o vadi Yanan aşkın o vadi Yanan aşkın o vadi Assalamu alaikum Türkmen Ovalı televizyonunun qadırlı müştaqları, edil aydın saat sözcüler, qadırlı vatandaşlar. Qahraman arkadağımızın sayesinde çoğunluk hormatlanan prezidentimiz, arkadağı qahraman serdarımızın parasat yol başçılığından biz size Türkmenistan yurdumuzda maşgala vatandaşlığını eksilmez bağıtı hem de sağlık arzu ediyor. Pəxim payqat ummanı mağtumun Prağı yılında her bir ırtqalı bağıtıyar olacaktı. Aydımın sağdan tutar qızcığın hemişe bağıtıyar maşgılarınızda belent yanlam dursun. Qahraman eyleşir. Gepleşimizin başında bizi bağıtın ucuğunu yaşayan Türkmen halkının milli lideri Qahraman arkadağımız hem de arkadağı qahraman serdarımıza şəkiz sağ olsun maydiyat. Oy, Qahraman arkadağımızın, arkadağı qahraman serdarımızın çağınları sağ olsun, ömürler uzak olsun, alıp barayan devletli işler hemişe bağıtlı olurdu, rövaj alsın. Yine mehriban eyleşir, edil vatandaşlar qadalaydım sağ sözcüler. Şeli yağışarda ulan kerkeplerinin anında onu yayılmak diyen aşkın ovada at gepleşimizin yeni bir tədə sağında tomuş etmeye çağırıyor. Mehriban eyleşir görüşümü diyar gepleşimizin bu kadar kısaağında Türkmen Devlet Medeniyet İnstitutu'nun bağıtıyar talebi aydımçı Avdisettar gelip katlaşıyor. Hem de bu Avdisettar'ın aydıp verecek aydımlarına sağlamları geçecek bizim yaş tarihimiz toylu uğradı gelip. Yigitler sizi gepleşimizde hoş gördük. Sağ olun Atacan. Yine Qahraman arkadağımızın hem de arkadağı Qahraman serdarımızın yol başçılığında biz yaşları ähli şertler yolu öğren Avdisettar. Yine siz hem şol şertlerden giň peýdalanýaňyz, aýdym aýdýaňyz, täze aýdymlar döredýäňiz. Özüňiz hem Türkmen Döwlet Medeniyet Institututyna bagtyar talip bilim alýaňyz. Endi Avdisettar bir gepleşimizin başynda bir ýürek arzuwlaňyzy, boýsunç duýgulaňyzy bir iýleşme bilen paýlaşdyňyz. Soň gepleşimizde giriş berdik. Sağ ol Atacan. İlk bilene şu gepleşiňizde çağıraňyz üçin ähli dörejilik toparyňyza sağ bolsun maýdan. Ähli mümkinçilikler öğretip beren Qahraman arkadağımıza, arkadağı Qahraman serdarımıza Ulluhan köp sağ olsun diýýäris. Qahraman arkadağımızın, arkadağı Qahraman serdarımızın jany sağ, başı dik, ähli tutýan tutumly işleri rowaj alsın. Avdisettar köp sağ olun. Arzuwlaňyz hasyl bolsun. Bizim size üstün gardy edýäs, mahmul owadyňyzdan hemişe belent ýagnansyn. Köp sağ ol. Avdisettarına bizim gepleşimizin sanak sahypasy bar. Bizim gepleşimizin bu kadar kısaňyna 05-25 gysga belgimizde 400 goly SMS gelip goşdy. Hasta orta 385 tane SMS gelip goşdy. Beýdiňiz Avdisettar bizim gepleşimizin bu kadar kısaňyna bir näçe iýleşdirmez bizim gepleşimizde gatnaşmak istek bildirýärler. Çünkü bizim gepleşimizin birinji sahypasy towalyk hem owada jaňlar diýip atlanýar. Gepleşimizin dowamyny 3 tane iýleşimde jaň edýäs. Haýsy iýleşimde jaň etmelerini elbetde siz ketgitleýäňiz. 3 tane iýleşimde jaň ederiz. Gepleşimde atnaşan iýleşdirmede sowar bilen ýüzlenir. Eger berjek sowarymyza dogry jogap beren iýleşdirmeden bizim gepleşimizin üstü bilen sizin aýdymyňy dinlemäni mümkinçilik kazanýar. Ikinji sahypada mede şonu ýaly şertli sahypa. Ine bir näçe SMS arkaly iýleşdirme tarapyndan oýlanmalar gelip goşdy. Şol oýlanmaların içinden bizim toparymyz bilen saýlap bir näçe arlyk hemde häzir gepleşimden dowamyny 3 tane oýlanmany ýa-da okap beren iýleşimden dinleýärler, sizem dinlersiňiz. Sizin etmeli dadyňyz
Ine toylu saýlanlarly geçse, bizem ýanyndan saat çalsak, sizem şol oýlan bilen dowamyny bir gowaýdym bilen bedäp bermeli. Bolýarmy? Baş üstüne. Gepleşimiň başynda diýip atlatdym. 385 tanak SMS gelip boşdy. Indi häzir şol SMS-den arasyndan istenlik bir belgini saýlaýaňyz. Bizem şo belgidi, hatapy durun telefon belgi jaňa diýär. Haýsy belgini saýlaýaňyz? Bolýar atajan onu 251 saýlaýly. 251-nji belgi. Awa. Bolýar. Onda edil vatandaşlar, gadar aydym saat söýjüler gepleşimde atnaşan aydymşy absetler gelip gepleşimden başyny ilkinji saýlan belgisi 251. Gelin onu bilelikde şo belgide tapy duran telefon belgi. Jaňa deliň biziň bu ileşimiz kimke? Indi mehriban vatandaşlar ilkinji ileşimde jaňa absetler. Alo. Alo salam. Salam. Biz Türkmen owadynyň jaňa diýät. Aşkyň owada atly gepleşiginiň biziň 05-25 gysga belgimide biziň gepleşimde gatnaşmak istek bildirip SMS ýolapdyňyz. Alo. Yollan SMS-ni kabul edip aldyk. Endi bir mümkin bolsa bir özüňiz tanıştyrsaňyz ileşeme dölen. Men Akal Olaýtynyň Sagat etrafyny ýaşaýjy. Ataş ýolamaňyz. Endi mehriban ileşir biziň gepleşigimizde ileşimde Ataş ýolamaňyz gatnaşýa. Ataş biz size gepleşigimizde üstünlük ardy edýäs. Sağ olun. Ataşynda biziň gepleşigimizden bu kadar kısa aýdym şawdysetler gelip gatnaşýa. Häzir biz size sowal bilen ýüzlenýäs. Eger berjek sowalymyza dogry jogap beren ýagdaýyňda onu aýdym şawdysetleriň bir aýdymyny biz size sowal edýäs. Bolýarmy? Bolýar. Ataş häzir men size goşuk okap berjek. Siziň bilmeli dadyňyz şol okap beren goşuk getirlim. Haýsy şahyryň dörejligini degişdi, şonu biljek bolmaly. Bolýarmy? Bolýar. Pelek karardan düşüp pida bolmuş zaryma bir ajaýyp zywa peri girmiş ışık badarma. Ine şu okap beren goşuk getirlim. Haýsy şahyryň dörejliginden. Birinji jogap Mawtumul Pragy, ikinji Molun Epes şahyr, üçüncü Garaja oglan. Akıllar şahyrymyz Mawtumul Pragynyň goşgusy bolmaly. Akıllar şahyrymiz Mawtumul Pragynyň goşuk getirlerde bine iýleşimiz Ataş biziň gepleşigimizde işen atnaşyp dogry jogap berip ýeňiji boldy. Jogap dogry Ataş. Akıllar şahyrymiz Mawtumul Pragynyň dörejliginden. Ataşynda biziň gepleşigimizde ilkinji bolup gatnaşyp ýeňiji bolduňyz, ýeňişiňi tüýsüregmeden gutlaýas sizi. Durmuşda da ýeňişçi günden ýar bolmagyny ardy edýäs. Bolýar. Sağ olun. Bolýar, sag bolun. Ine absetler iýleşimiz Ataş gepleşigimizde ýeňiji boldy, ýeňiş paýam aýdym. Onda gepleşigimiň başyny iýleşimiz Ataş üçin hemde bir tomaşada oturan watandaşlar üçin bir gowaýdym bilen gepleşigimiz dowam edip berseňiz. Ulug wesselam. Kalbim dolu gaýgydan, yanım yalan seýweden. Kalbim dolu gaýgydan, yanım yalan seýweden. Buna mani men didibe salan sadan filmedin. Buna mani men didibe salan sadan filmedin. Yalan süýge anana gidip dirin gonyp. Yalan süýge anana gidip dirin gonyp. Buna mani men didibe salan sadan filmedin. Buna mani men didibe salan sadan filmedin. Yaşlıkta yollaş bolan, seýen ýarymdaş bolan. Yaşlıkta yollaş bolan, seýen ýarymdaş bolan. İki gözüm ýaş bolup seýen ýarym silmedin. İki gözüm ýaş bolup çalan sadan silmedin. Yalan süýge anana gidip diren gowanyp. Yalan süýge anana gidip dirin gowanyp. Buna mani men didibe çalan sadan silmedin. Buna mani men didibe çalan sadan silmedin. Almanarym silmedin, süýen ýarym silmedin. Almanarym silmedin, süýen ýarym silmedin. Absetler köp sag bolun. Endi gepleşigimiň başynda bir gowaýdym bilen bedäp berdiňiz. Onu häzir gepleşigimizden gaýdyk derle boýunça
gedek nowat ýene-de size geçirýäs. Inni haýsy belgini taýlaýaňyz? Atajan inni bolsa 10-njy belgini taýlaýan men. 10-njy belgini. Bolýa, onu mehriban vatandaşlar gadyrlaýdym saatçylar. Awsiýetlaryň saýlan 10-njy belgisinde gatapa duran telefon bergeljäň edýäs. Görelim biziň bu ileşimiz kimke. Ine edil vatandaşlar ileşimde jaň etdi. Alo. Alo, salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Biz Türkmen owadyna jaň edýäs. Aşkyň owady atly gepleşiginde. Ine biziň nol we şigri meşgul isке beligimizde biziň gepleşimizde gatnaşmak istek bildirip SMS ýollapsyňyz. Awa. Biz ýollan SMS-ini kabul edip allyk şol ýatagyny edýän edýäs. Endi bir mümkin bolsa biziň gepleşimizde gatnaşmaga mümkinçiliginiz bar bolsa, bir ileşme bilen özüňizi tanıştyrsaňyz. Men Balkan welaýatynyň Balkan Ağa şäheriniň ýaşaýjysy Aşir Federataly. Ine mehriban vatandaşlar biziň gepleşimizde Balkan welaýatynyň ileşmede Aşir Federataly gatnaşýar. Federataly biz size gepleşimizde üstüni gardy edýäs. Oğlum. Ine Federataly biziň gepleşimiziň bu gedek sany aýdymşy awsiýetler gelip gatnaşýar. Eger biz size sowal bilen ýüzlenýäs, eger berjek sowalymyza dogry jogap berseňiz, onu gepleşimiziň üstü bilen awsiýetlaryň bir gowy aýdymlaryndan birini size sowal edýäs, bolýarmy? Bäle. Onu ünsürip diňleň. Meşhur Oğulbek atly aýdymyň sözleri haýsy şahyryň döreçiliginden. Indi 3 tane jogabama berdi. Mehmet Ýol Kemini, Annagylş Mätäji, Seyit Nadar Seydi. Men pikirimçe Annagylş Mätäji. Annagylş Mätäji. Şu jogapda galýaňyz meni tek pikiriňizi ütgetjekmi siz? Men pikirimi ütgetýän Mehmet Ýol Kemini diýen jogaby saýlap alýan. Bolýa. Onu ine toýly awsiýetler, edil vatandaşlar ileşimiz Federataly beren sowalymyzyň dogry jogaby Mehmet Ýol Kemini diýip dogry jogap berip biziň gepleşigimizde ýeňiňi boldy. Jogap dogry, ikinji saýlap alan jogabyňyz dogry. Ine biziň gepleşigimizde Federataly ýeňiňi jogluňyz, ýeňiňi tüýsüregimizden gutlaýar hemde biz size durmuşdym. Awa ýeňiňi günüň ýar bolmanym ardy edýär. Hemem aýdymşy awsiýetlaryň şu aýdymdan sowgal edýär. Maşgala bolup diňleýän, tomaşa ediň diýinjalyň. Sağ olun. Bolýa, sag bolun. Awsiýetler gedek nowatny size geçirýäs. Ulu höwes bilen ýeňjimiz Federataly üçin bir gowy aýdymdan birini ýerine ýetirip berdi. Başladı. Yaşlığımda meni intizar eden, qara gözüne keşfine zar eden. Yaşlığımda meni intizar eden, qara gözüne keşfine zar eden. Ahırına menin süýgümi har eden, süýýän diýwarlar senden bilelim, senden bilelim. Ahırına menin süýgümi har eden, süýýän diýwarlar senden bilelim, senden bilelim. Ananlar öp meni yalan sözüne, diýipdiň ýaşaýlap qara gözüne. Ananlar öp meni yalan sözüne, diýipdiň ýaşaýlap qara gözüne. Zadyly göz bilen bakyp ýüzüne, süýýän diýwarlar senden bilelim, senden bilelim. Zadyly göz bilen bakyp ýüzüne, süýýän diýwarlar senden bilelim, senden bilelim. Doşuşan yerimize giyicirek gelirdin, mündürlü nevilin canım alırdın. Doşuşan yerimize giyicirek gelirdin, mündürlü nevilin canım alırdın. Gönlümü götürüp yine gülürdün, bağrımı eridin, senden bilelim, senden bilelim. Gönlümü götürüp yine gülürdün, bağrımı eridin, senden bilelim.
senden bilelem. Ananlar hep meni yalan söyleme, deyip dünya saylap kara göküme. Ananlar hep meni yalan söyleme, deyip dünya saylap kara göküme. Zadılı gözüyle bakıp yüzüme, süyen divarlar senden bilelem, senden bilelem. Zadılı gözüyle bakıp yüzüme, süyen divarlar senden bilelem, senden bilelem, senden bilelem, senden bilelem. Awsiyetler köp sağ bol. Mahmaly wadaňyz hemişe belent ýaňnasyn gepleşimiziň birinji sahypasynyň ahyrky sowaly kim owaly jan gelip etdi. Indi gedek notuny awsiyetler ýene de size geçirýäs. 380 style. Onu Ulugoz bilen Mehriban ileşler gepleşimizde 380 mesaj bergedi. Hatapa durun telefon berge jan edýär. Görelim biziň bu ileşimiz kimke. Ene edi watandaşlar ileşimizde ýigitler jan etdi. Ahyrky sowaly kim owaly janmydy? Aýty ileşimde gatnaşarka. Alo, salamu aleykum. Waalaikum. Biz Türkmen owadynyň jaňa diýär. Aşkyň owady atlyk gepleşiginden. Biziň 05-25 gysga berimizde SMS ýollapdyňyz. O yollapdy. Ene ýollan SMS-iňizi biz kabul edip allyk bir öňüňizi tanıştyrsaňyz mümkin bolsa ileşmedi bilen. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Aşyr Gurban. Aşyr Gurbanow, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy. Biziň gepleşigimizde tombaş edýän bolsaňyz, şertlemede bilýänsiňiz. Owa. Ene gepleşigimiziň bu gedek sanyny aýdymçy absiýetler gelip gatnaşýar. Häzir biz size sowal berýäs. Eger berjek sowalymyza dogry jogap beren ýagdaýyňyz onu biziň gepleşigimiziň üstü bilen absiýetlaryň aýdymyny dinlemäne mümkinçilik galan ýagal bolýarmy? Bolýar. Ünsürtüňlen sowal şeýle. Aşyk Ahmedyň ady aşagdaky destandan haýsy birini duş gelýär. 3 tane jogap. Şahsany Marip destanyny. Ikinji. Sayatlyk Emra destanyny. Üçüncü jogap Zöhre Tahir destanyny. Siziň berjek jogabyňyz aýsy jogap? Birinji jogap. Birinji jogapda Şahsany Marip destanyny. Şeýlemi? Owa. Anyk bilýäňizmi ýa çaklap aýtdyňyzmy? Taklap aýtdym. Gepleşigimizde ýöködiňiz gatnaşýaňyzmy ýa maşgala bolup gatnaşýaňyzmy? Maskara bolup gatnaşýar. Ondan bir ýene de maşgalaňyz bilen maslahatlaşyň, belki jogabyňyz näde dogrudur. Belki pikiriňizi ýetdirsiňiz. Suat maslahatlaşyp taýat hemra destanyny taýlap alýar. Bolýa? Biz kabul edýäs, ene awsiýetler toýry ileşimiz aşyr. Beren sowalymyzyň jogaby maşgala bolup maslahatlaşdyk. Taýatlyk Emra diýen destanyny taýlap alýar. Jogap dogry. Ene biziň gepleşigimizde aşyr ýeňiçi boluňyz, ýeňiçiňiz tüýtdirmeden gutlaýar hemde durmuşda ýeňiçi günüň ýar bolmagyny arzu edýär. Onu ene biziň gepleşigimizde ýeňiçi bolup aşyr awsiýetlaryň aýdymyny dinlemäne mümkinçilik gadandyňyz. Maşgala bolup tomuş ediň diýinjalyň. Sag bol. Bolýa, sag bol.
Asman yüzüne bilesiyle deli. Ayla gece asmanımda yıldızım bolay. Sen var sevgiş yaman olup kucumu dolay. Nurana keşfin zana zan, gürkana gözler iyicinan. Sevgimi etmeyde guman, kalbim sevgine orman. Elimden tut, yıldızlara gidelim. Sen baklara bilesiyle deli. Elimden tut, yıldızlara gidelim. Asman yüzüne bilesiyle deli. Elimden tut. Avsiyetler köp sağ olun. Mahmolov adanyz Belentden, Belent ýagnasyny okuňyzy da diň üstünlük garardy ödýäs. Şeýle ýagşardy bilen mehriban watandaşlar biz gepleşigimizi dowam edýär. Biziň gepleşigimiziň 0525 gaýtke belegi hemişe ulgamdy. Öz pikirleriňizi, SMS-leriňizi 0525 gaýtke bilemizde ýollap bilerseňiz, biz siziň geljek SMS-lere garaşýar. Şeýle awsiýetler gepleşigimiziň ikinji sahypasy oýlanma bayrat sahypamyza geçýär. Häzir iletişimden gelip boğuşan oýlanmalardan bir bölüni okuyan, üstlerip dinleýäňiz, şu oýlanmaň dowamyny gowaýdy bilen dowam edip bermeli. Bolýarmy? Böyle. Seyit Murat Gelliýewiň Sen keşpiň atly oýlanmasyndan bir bölük. Keşpiňi göz öňüme getirýän. Hol alysda, arzulyň aňarsynda goluň bulap, maňa näde bilen seredip ýylgyryp dursun. Sen tarapdan gelýän ýakymyş ýamal fermaýlýar. Maňa hiç zat eşdilen ok. Ýöne men duýýan. Kuşlar saýraýar. Ogodan güller görküňden renk karan bolar şemeli. Saňa duşan makalym ýüregim çalt-çalt urup başlaýar. Mehribanym, ikimiziň aramyzda araň atyp duran dyknyşyk arzularyň içinden ala hasarda bolup nazarym sen tarapa geçip gitdi. Atyl görsem meni garpylla goýan nädejek şemal sen ýüregiň her gedek urgusundan badarany bolsa näçek. Men bir bag tuçugyn. Çünki men seni söýýän. Men sen bagtym saýan. Aşyklyk ylgymy bu duýgy ajaýyp duýgy. Heýde mundan iri zat bolarmy? Aşykda ul gudrat bar. Aşykda bar arzu, umyt bar. Meniň bar keşbim seniň keşbin. Unutup bilem oğa seni, unutup bilem oğa geçenleri. Ya sen unuttun meni, vah yaktıla sensilik meni. Unutup bilem oğa seni, unutup bilem oğa geçenleri. Ya sen unuttun meni, vah yaktıla sensilik meni. Aradaşlar elin yetmen, aşk yarası hicem bitme. Eğer sevgin haktan bolsa ölmez yetmez, yan etmez. Aradaşlar
Yar gitmediysem dururmum, yok terk etmediysem dolanırmum. Aylar yıllar geçip gitse yarın, menin çekken hasratım duyurmum. Senem şonla ayda yağlarmın, süyücü günler meni yaklarmın. Göz yaşlarımızı bugün yerleri sirya, nüçin süyen yürekler hayrı yan. Aradaşlar elim yetmez, aşk yarası hiçem bitmez. Eğer söyleyin haktan bulsa, ölmez yetmez, süyen yetmez. Aradaşlar elim yetmez, aşk yarası hiçem bitmez. Eğer söyleyin haktan bulsa, ölmez yetmez, süyen yetmez. Aradaşlar. Merhaba vatandaşlar, qadirli Aydın Saz söýüjüler. Türkmen Owady çeleriminin aşkın Owady alt gepleşigimiň ikinji sahypasy, Oýlanma bayrat sahypamyzyň ikinji öýrenmesi. Sen maňa aile gecede bagyt ýyldızym bolup duşupdyň. Şonda kalbymda hiç wagt oýanmadyk duýgular oýardyň. Sen aýyň özi ýar owadandyň. Mehirden dogry gözleriň bolsa, men janymy alyp barýan ýaly. Sen asman ýar göreşýäňde söýgüniň özü jilmeden ýaly. Seni ilkinji gezek görümde ýüregimde bir täsin duýgu döredi. Sen sada, malaýym, şäher ýar ak kalbyňdan, aly gözleriňden ýüregime uçkun düşüpdi. Sen men dünýämi täsin owada, malaýym mukamara besläp durmuşyma geldiň. Sen maňa duşuran şol owadan gijeleri hiç unutmaryn. Sen maňa duşaňda meniň kalbymy aýdyp, ýazyp düşündirip bolmajak bir täsin we süýji duýgular gaplap aldy. Alyslardan jyklap duran ýyllarym maňa sen bolup görünýärdi. Öz ovama baranda, seni ilki görümde, hayran etti gül cemalın, yılgıranda gülümde. Öz ovama baranda, seni ilki görümde, hayran etti gül cemalın, yılgıranda gülümde. Kara saçlaň örüm örüm, bakyp doýman kara gözüň. Elmadam ýanymda ödüň, ýylgyranda gülüňde. Kara saçlaň örüm örüm, bakyp doýman kara gözüň. Elmadam ýanymda ödüň, ýylgyranda gülüňde. Sayladım kızlar içinde, gözledim bağlar içinde. Nede dolu gül cemalın, yılgıranda gülümde. Sayladım kızlar içinde, gözledim bağlar içinde. Nede dolu gül cemalın, yılgıranda gülümde. Kara saçlaň örüm örüm, bakyp doýman kara gözüň. Elmadam ýanymda ödüň, ýylgyranda gülüňde. Kara saçlaň örüm örüm, bakyp doýman kara gözüň.
ilmidam yanımda ödüm yılgıranda gülüngde yılgıranda gülüngde yılgıranda gülüngde Awsiyetler köp sag bol. Ine öýrenmäň dowamyny bir gow aýdymlar bilen bedäp berdiňiz. Ketmeşiňiziň ahyrky jemleje öýrenmesi. Seýu kenary bu biziň ikimiz üçin bagyt kenaryna öwürlükdi. Çünki biz bu seýu kenaryny neçe ýyllap kalbymyzda götüren arzuwlarymyza gowuşdyk. Biz gijelerine derýanyň boýuna oturup, doran aýa bakyp, oý pikirlerde bagtly geljek barada göwün ýugurardyk. Şonno şol ýyllyk gijelerde ikimiziň kalbymyzdan aşk owady eşdilip duran ýaly. Şo pursat biziň dillerimiz däl, kalplarymyz gürleşýärdi. Onu da ýöne köýsez bilen näle şygyr bilen, süýü aýdymlar bilen gürleşýärdi. Şonu ün sürüp dinleseň, ýejeleňem süýü hakdak aýdymlaryny, şirin owazyny, sırlı mukamyny eşitmek bolýardy. Sen hemişe men ýanymdadyň. Ah ýöne, inni o günler düýnümde galdy. Mektep yıllarına
feýwelere dar bolarsyň meninkidi feýwelere dar. Ene awdiyatlar, getpeşimiň ikinji sahypasy oýlanma baýrat sahypamyzyň 3 tane oýlanmasyny ileşende getirdik. Dowamynam siziň ýenetirmeňizde bir ogudan mukamar bilen bir näçe aýdymlar bilen bedäp berdiňiz. Köp sag bolsun aýdýas. Hemişe mahmal owadaňyz bilen teňňaňlasyn. Parahat ülkemizde, toýly mekanymyzda Gahryman arkadamyň saýasynda, arkadagy serdarymyň saýasynda osun o dälemini biz size üstüne gardyp edýäs. Sağ ol atacan. Sizin ısqına wada atly gepleşiňiz diýseň täsirli, gyzykly boldy. Awany toýly kiňiň sadanarlyk etmeňizde bir joş aýdymlar ýerine ýetirdik. Elbetde ýerine ýetiren aýdymlarymyz hem iýleşlerimize gowny ýarandyr diýip umyt edýän. Menem şu pursatda ýene bir ýola Gahryman arkadamyza, arkadaly Gahryman serdarymyza bize öğretip berýän ähli mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýan. Gahryman arkadamyň, arkadaly Gahryman serdarymyň jany sag, başy dik bolsun, tutýan tutun işleri elini dama rowaj alsyn. Awdiyatlar köp sag bolun. Toýly sizem çarp beren sağlygyň üçin köp sag bolsun aýdýas. Suňat üstüne gardyp edýäs. Ene edil watandaşlar, aşkyň owada at gepleşigimizde beren wagtam ahirlap barýa. Gepleşigimiň ahyryny ýene bir ýöle biz siziň arskaly bagtyar ojoklugyňda berýän sağlygyny, maşgala badançylygyny, ýetilmez bagty hem sagly gardyp edýäs. Güneşli ýarymyz toýly mekanyny her bir günümizde şahatlyga şoğuna beslenýär. Elbetde bu zatdan sakatna bolsa, türkmen halkymyzyň milli lideri Gahryman arkadamyz hemde şoňur hormatlanýan prezidentimiz arkadaly serdarymyz bar. Goý Gahryman arkadamyzyň, arkadaly Gahryman serdarymyzyň janary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, ilimiziň paragatlygy üçin, elit halkymyzyň bagtly günü ýaşamak üçin durmuşa geçirýän döwlet işler hemişe bagtly ýollarda rowaşlyga beslensin. Şeýle ýaşardy ulan mehriban ileşleri biz siz bilen hoşlaşýar, getpeşimiň indiksandy görüşýänçek, hoşda bolun, elit watandaşlar. Geceni ay nuruna, sehra dizilen ruhuna, Türkmenistan yurduna, yanan aşkın ovadi. Geceni ay nuruna, sehra dizilen ruhuna, Türkmenistan yurduna, yanan aşkın ovadi. Bak bakar yad yali, şerin şeker sad yali, Zigu meherden doli, yanan aşkın ovadi. Bak bakar yad yali, şerin şeker sad yali, Zigu meherden doli, yanan aşkın ovadi. Sayrak şirin dillerde, terasılan güllerde, yanan aşkın ovadi. Sazı hütti güllerde, sayrak şirin dillerde, terasılan güllerde, yanan aşkın ovadi. Bak bakar yal yali, şirin şeker sad yali, Zigu meherden doli, yanan aşkın ovadi. Bak bakar yal yali, şirin şeker sad yali, Zigu meherden doli, yanan aşkın ovadi, yanan aşkın ovadi, yanan aşkın